Türkmenistanda COVID-19 meňzeş alamatlar bilen barha köp adamlaryň hastahanalary düşýändigi, munyň bilen baglykda ýurtda ölüm hadisalarynyň hem artýandygy aýdylýan döwri türkmen häkimetleri gosmaça howpsuzlyk çärelerini görüljekdigini öňe sürüp, mekteplerde okuwlaryň adatdaky ýaly 1-nji sentýabrda başlanjakdygyny yglan etdiler. Bu aralykda azatlyk bilen söhbetdeşip bolan ene atalar häzirki ýagdaýda çagany mektebe iýermek onuň jan saglygynyň töwekkelçiligi salmakdyr diýip bu özgörüşleri alada bildirdiler. Türkmenistanda iki hadisasy hem resmi taýdan tasdiklanmadyk pandemiýa aladalary bilen baglykda 1-nji sentýabrda mekteplerde başlanjak sapaklar täze düzgünlere laýyklykda geçiriler. Bu barada Türkmenistanyň bilim ministri şu ýylyň 14-nji awgustunda 185 belgili karar kabul etdi diýip Türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan internet neşirlerinde habar peýda boldy. Maglumata görä şu ýyl mekteplerdäki sapaklar adatdaky 45 minutyň deregine 1-nji sınıf okuwçylary üçin 25 minut, 2-nji, 4-nji sınıf okuwçylary üçin 30 minut, 5-nji, 11-nji sınıf okuwçylary üçin hem 35 minut diýilip kesitlenipdir. Sapaklaryň arasyndaky ary kesimi 10 minut, uly ary kesimi hem 20 minut dowam eder. Bundan başga da beden terbiýe, biologiýa, zähmet, surat ýaly sapaklaryň açyk howada, sport meýdançylarynda, muzeýlerde we durly ýadgarlyklaryň öňünde geçiriljekdigi aýdylýar. Täze düzgünlere laýyklykda mekteplerde bir näçe giriş çykyş kapylary açyk saklanar, ene atalaryň gelmegine çäklendirme girdiler. Sınıf otoglarynda okuwçylar biri-birinden 2 metr aralykda oturdular. Şeýle-de okuwçylardan, mugallimlerden we tekniki işgärlerden maska dakynmak talap ediler. Maglumatda aýdylmagyna görä mekteplerde okuw ýylynyň başlanmagynyň öň ýany mundan soň hem her hepde sanitariýa, gigiena we dezinfeksiýa işlerini geçirmek gözüňde tutulýar. Şeýle-de mektepleriň gapylarynda mugallimleriň nowatçylyk çekip adamlaryň gyzygynyny ölçejekdigi, elleriň dezinfeksiýa edilmegine gözegçilik etjekdigi bellenilýär. Mundan başga da türkmen resmiýetleri ýaş çağlaryň bu sebäpli özlerini yaramaz duýandygy baradaky maglumatlara garamazdan sınıf otoglarynda ýüzärliň tütüsini tütetjekdiklerini hem aýdýarlar. Türkmenistanyň bilim ministrliginden bu täze düzgünler olaryň berja edilmegine nähili gözegçilik ediljekdigi, şeýle-de bularyň okuwçylaryň soňu bilen de olaryň howsarlarynyň saglygyny näme derejede gorap biljekdigi baradaky kepiler dogrusynda kommentariýa almak başartmady. Umuman bilim ministrliginiň resmi web saýtynda mekteplerdäki täze düzgünler barada düýbinden maglumat ýerleşdirilmändir. Şol bir wagtda azatlyk bilen söhbetdeşip bolan türkmenistanlylar türkmen hökümetiniň koronawirusyň dünýäde pandemiýa diýilip yglan edileninden bäri tas 6 aý çemeti wagtyň içinde wirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça hiç ýyly çäre görmändigini, hatta onuň adyny agzamagy hem gadagan edendigini, şeýle-de häzir ýurtda COVID-19 bilen kesilýänler, ondan ölýänler baradaky maglumatlary ýaşyrýandygyny ünsi çekip, mekteplerdäki görüljekdigi aýdylýan çäreleriň iş ýüzünde näme derejede berja ediljekdigini we olaryň ygtybarlylygyny toru gastyna alýarlar. Bu ağırlıkda ýurdun durly künjeklerinde ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen studentleri Aşgabaty göýbermezden ozal ýüriti barlyklardan geçirip başladylar. Häzir Lewapda ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen talipleriň analizlerini alýarlar. Bu işleri 28-nji awgust çylny geçirip tormak gözüňde tutulýar. Koronavirus ýüze çykarylmadyk talipler ohdy bilen Aşgabaty uğradylýar. Olar paýtagtda hem 14 gün karantinda saklanar diýip bu ýagdaýlardan habarly Lewaply çeşmelerimiziň biri 20-nji awgustda gurrun berdi. Şol bir wagtda azatlyň ýurt içindäki saglyk pudugundaky çeşmeleri COVID-19 täze ýolugonlar we ondan helak bolanlar barada maglumat berýärler. Düýün Aşgabatyň etegindäki Bagyr tebitinde 3 adam, şol tanda 70 ýaşly bir lukman öýünde helak boldy. Mundan 2 hepde töweregi ozal Aşgabatyň Parahat 2-4 etrapçysynda hem bir ýaşly adam aradan çykdy diýip Aşgabatda COVID-19 ýagdaýlaryny izlerleýän çeşmelerimiziň biri 20-nji awgustda gurrun berdi. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna COVID-19 hastasynyň rentgenden geçen suraty hem gelip gowuşdy. Türkmenistanyň Saglyk ministrliginden we Aşgabatyň degişli saglyk idaralaryndan bular barada maglumat almak başartmady.